İlk başta dünya inen gününden terbiyen alyan enen mehrinden. Akşam işten kalkın gelse öňünden çykýarsyň. Gadap bilen gahryndan ýaňa öýkelen bolarsyň. Her halla sen ondan hiç hal ahwal sormarsyň. Bir görseň ol duully, bir görseň munna nädin çeker. Sen ýanyna barmarsyň. Bu öýkanyň soralaryna sebäbin şunyň bilen sen jogabyny berýärsiň. Kaka, näme bizi erwet görýärmiň? Näme üçin ýatamyzda gelýärsiň? Hawada. Çağa kaň düşünjäň şeýler. Aňlamanlar biz kakymyň halymy. Waq men bilmänlerin boljagyny beýle. Men inni tapamak onuň ýoluny. Ýaşaýyş maşgalaň çekip derdini çydapdyr ol ýara edip arkasyn. Inni tutýan onuň beren pendini. Inni bilýän öz kakymyň sarpasyny. Ýaşlygymyzda sämäp duran kellämiz durmuş hakda oýlamanlar birjikdi. Sen bolmasaň ýokdur ýeten pellämiz. Waq sen bolsaň madam bile ýörjekler. Büdüredim, ýykyldım tapman ýolumy. Gelle meni gallar meni turzay. Hiç tapamak senin ýören ýolumy. Han gelle men ýolmam saýgaray. Şol çağalyp öýkämide ýazypdym. Öwrendim men gülüp garşy almany. Eň zerur terbiýäni senden alypdym. Ýerden işe gidip akşam gelmäni. Sen çağa kam ulagymdan çekerdin. Bugün durmuş ayagymdan çekip dur. Oy bererdin. Dödmezçilik ederdin. Emma durmuş ayagymdan çekip dur. Durmuş tüpeňini okdan dolar, men arkamy ol nişana edip dur. Ol atyp dur, ol atyp dur, atyp dur. Ol alada atly gylyjyny sıyryp meni parça-parça edip çapyp dur.